Kevser suresi. Kevser suresi Mekke'de inen surelerden ol 3 ayatdan ibaretdir. Peygamberlerin ilk başlarına indirilen bu sure özünün adyny ilkinji ayatda agdalyan Kevser sözünden alanlar. Kevser cennetteki bir howdun adydyr. Bu sure Kur'an-ı Kerim'in iň gysga suresidir. Bu surede Allah'ın Muhammed aleyhisselama bahşedecek Kevser howdy. Şeýle de Peygamberimizin oglan çağlarynyň durmaýanlygy üçin oňa soň kesik diýendikleri we olara berilen jogap barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen, ey Muhammed, taýyk biz sana Kevser howduny berdik. Indi sen Perwerdigariň üçin namaz oka, ibadet et we gurbanlyk çal. Sana soň kesik diýip düşmançylyk edýänleriň özleriniň soň kesikdir.